Aşgabat Şäher Döwlet Notarial Edarasy özünün Notariat Online Novot adly ykçam programmasyny ködürleýär. Notarial hyzmatlardan peýdalanmak zerurlygy ýüze çykan ýagdaýynda Aşgabat Şäher Döwlet Notarial Edarasyna novota durmak inni has ansat. Onun üçin Play Market'ten öz ykçam telefonuňyza Notariat Online Novot ykçam programmasyny ýükläp alın we online görnüşünde novota durun. İlki bilen programmanyň baş sahypasy düğmesine basın we amala aşyrylmaly notarial hereketinize göre degişli bölümü saýlan. Zerur bolýan resminamalaryň sany bilen hem öňünden tanyşyp novot al düğmesine basın. Indiki adymda sorulýan maglumatlary girizin. Awtomatik usulla size novot belgisi bellenirler ve şahsi QR kod iwerler. Şeýlelik bilen siz notarial hyzmatlardan peýdalanmak üçin Aşgabat Şäher Döwlet Notarial Edarasyna online novota durduňuz. İstenlik wagty käzirki novotu bil düğmesine basyp siz oturan ýeriňizden öz novotuňyzyň ýagdaýyny bilip hemde şoňa görä Aşgabat Şäher Döwlet Notarial Edarasyna barmaly wagtyňyzy hem takminan saýlap bilersiňiz. Iň amatly ýeri bolsa siziň telefon belgiňizde novotuňyzyň golaýlaýanlygy barada SMS habary hem iwerler. Girelgede meniň novotum düğmesine basyp öz ykçam telefonuňyzy online petege okayan enjama degirin we biziň notarial hyzmatlarymyzdan peýdalanyň. Habarlaşmak üçin telefon belgilerimiz 92 74 85 92 75 52.